102-lenji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglum, sorag-jogap bölümine gelip ýetdik. Umyt edeýliň Allah tebarek we taala öz fazly keremine salyp çekýän zähmetlerimizi din ugurda, dünýe ugurda ki dünýämiz-de din ugrumyz bilen bile bolsa hemmesi ybadat boljak bize Hudaý Taala şolar bizden kabul etsin öz fazlyna salsyn keremine salsyn. Hakygatynda musulman doganlarym Allah tebarek we taala biziň hem dünýe hem ahyretde hoşlugymyzy, muwaffagyýetimizi, sukuny, aramyşy dinde goýupdyr. Din diýenleri näme? La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah we ýaşamaklyk. Şoňa din diýerler musulman dogan. Şu taýda inşallah La ilaha illallah Indi bir ygrary bendegi Muhammed Resulullah-da terygy bendegi. Şu sorag-jogaplar, şu kitaplar, şu gürrüňler hemmesi şol ygrary bendigimizi Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellem görä etmekdiň şu musulman doganlaryň aladasy şi. Allah Taala hemmejigimizden kabul etsin. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Sag otyr. Hudaýa şükür ahunja gowy. Gowy elhamdülillah gowy. Gowy özüňiz? Gowy Hudaýa şükür. Ahuna bir soragym bardy. Hawa. Pygamberiň wagtynda näçe kafirler bar bir towsiýe berseň. Nädi kafir diýerdiler şolara. Hop, soram biraz açykla, men seň ýürek sözüňi aýdyp bereýin. Ne, men bilşim bilen şolar-da Hudaýa etigady barmyş diýende. Kuranda şeýle ýazgylar. Hawada kafir diýen lafzyň öz manasy näme? Kafir diýeni örtýäne diýilýär-de. Şu wagt keşaberz bar taýhalla. Taýhallara-da şu wagt arabyda bir manada kafir diýilýär. Nämäni örtýär ola? Ola töhüm örtýärler. Onsoň olar ýeke olara kafir diýlipdir. Kafir diýenleri hakykaty örtýär. Şerigaty örtýär. Ýa şerigatdaky bar zady haýsy bir zady inkar edip örtýär, masgara edip örtýär, duşmançylyk edip örtýär. Onsoň bäher näbi şol adam şerigat bilen tarap. Onsoň Biziň öz türkmen sada türkmençiligimizde kafir diýlende ol Hudaý ýok diýýänmi kafagat diýýär-de, Hudaý ýok diýende kafir. Ýa fakat Kurany inkar edene kafirmika diýýär. Ýa yslamy inkar edene kafirmika diýýär. Ýa şoňa meňzeş Kuran depeläni inkar eden kafirmika diýýär-de. Halinki ýa şu şu form bu zatlaryň kafirliginde gürrüň ýok. Ýöne bir zat bar ki biziň öz türkmen duýgymyzda şol Pygamber Hudaý saňa kafirler kafir diýlende Hudaý ynanmaýarmyka diýýär şolar. Halinki beýle däl. Belki Pygamber saňa kafirler Allah Taalaga ynamlar barmyşdyk. Ki bir zat bar Allah Taala şoň ady älem jahan ýaradan şol, saklan şol, eklän şol, hemme zady ekläp duran şol diýip aýdarmyşdylar. We hatda şolaryň etigatlary şimişdik. Ol bir adamlar eke şolar şolar mabut bilipdirler. Isa aleyhisselam bolsun, Uzair aleyhisselam bolsun, perişdeler bolsun, jynlar bolsun, ýa belki gawy adamlaryň manasyny müjessemeler zada bejerip goýupdyrlar. Şolara ybadat etýärlemişdiler, şolara ruku etýärlemişdikler, şolara secde etýärlemişdikler, şolara zebh etýärlemişdikler, şolara ýalbarýarlemişdikler. Hemme muşrikany jahan Hemmesiniň etigady şimişdik ki, şo biziň mabutlarymyz, olar eke şolar mabut bilýärlemişdikler, laýyga ybadat bilýärlemişdikler, şolaň gudraty kimden? Allah Tagaladan diýip aýdarlamışdyklar. Indi Hudaýa inkarlary ýok. Belki älem-jahanda her bir adam eke muşrik bolsa, bu şu suratda bar bärdäki biz şolara kafir diýip aýtýas, umumy suratynda şola Allah Tagalanyň barlygyna, Halyklygyna, Malyklygyna, Razyklygyna etigady bar. Fakat bir jemaat bar kafirlerden ateistler ki şola Halyga etigady ýok. Ondan biziň öz türkmençiligimiz şon ýaly duýguda bolansoň biz aý biz Hudaýa ynanýas hakymy diýmesi bar biziň türkmenleriň. Hudaý diýip duran zadyňa sen Ebu Jähle ynanýarmyşdyk. Otbe-de ynanýarmyşdyk. Şeýbe-de ynanýarmyşdyk. Muňa delil gerek da sen delil gerek bolsa wede 61-lenji aýat, 63-lenji aýat. 64-nji aýat barda Sure-i Ankabuty barda okyň. 61-nji aýatda Hudaý Tagala şu tada Ve le in seeltehum men halakas semawati vel ard. Eý Muhammed Mustafa, kasam diýýär, eger sen şu müşriklerden, kafirlerden sorasaň, men halakas semawati vel ard, asman ýeri kim ýaratdy diýip aýtsaň näme der? Le yekulunnallah kat'an Alla we sakkara şemse vel kamar. Aýy güni kim musakkar etdi? Dogrup duran, batyryp duran gije gündizi kim getirdi? Şol kafirlerden Pygamber wagtynda müşriklerden sorasaň, näme diýerdi diýer? Le yekulunnallah kat'an Alla ýaratdy diýip aýdardy. Ýa yz ýany aýdy, Ve le in seeltehum men nezele mine's-semai ma, asmandan ýagyn ýagdyrýan kim? Fe ahýa bihil arda ba'de mewtiha, ýer ölenden soňam direltýän kim diýip aýtsaň, Le yekulunnallah kat'an Alla diýip aýdarlar diýer. Ýa Kul men ýerzukukum mine's-semai wal galyban 22-nji aýat sure Ýunusdadyr. Aýt şolara, müşriklerden sora diýer, Men ýerzukukum mine's-semai wal ard, Sizi asmandan ýerden size ryzk berýän kim? We men ýemlikus-sem'a wal-absar, siziň gözüňiziň, gulagyňyzyň eýesi kim? Şu suratynda bar, We men ýemlikus-sem'a we men ýerzukukum mine's-semai wal-ard, şu zatlary kim etýär diýip aýtsaň, gat'an Allah diýip aýdarlar diýýär. Hatda şolaň şejre etigady barmyşyk müşrikany Mekgäň, şu gadar müşrikany Mekgäň etigatlary barmyşyk. Mekgede Pygamber Muhammet wagtynda şolar Mekgäniň daşyna tawaf ederdimiş. Şol olar-da haj ederdimiş. Pygamber wagtynda kafirler hac ederdimişlikde, namaz okuýardymişlikde, araza tutardymişlikde, etikaf ederdimişlikde, şoňa meňzeş bir hem gurbany ederdimişlikde, ne gadar zatlaryny Hudaýdan üçin ederdimişlikde, ýöne şirk goşupdyrlar. Hatda şolaryň etikafda ýa Mekgä tawaf edenlerinde Sure Ýunusy her kim baryp okysa, Sure Ýunusda Ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikun diýen aýatyň matätin manasyny sen tefsiri Teberini baryp gözleseň, şo taýda müşrikane Mekgäň pygamber wagtynda kafirleň şol şu haja gidenden lebbeýk Allahümme lebbeýk lebbeýk la şerike leke lebbeýk innel hamde wen ni'mete leke vel mülk la şerike lek diýip gygyrýar telbiýe suratynda. Şol pygamber wagtynda kafirler şu suratynda şo taýda telbiýeleri barmyşdyr. Näme diýenmiş göze? Lebbeýk Allahümme lebbeýk Allahümme lebbeýk la şerike lek. Lebbeýk ýa Allah sen näme sen teýýar göze? Lebbeýk Allahümme lebbeýk diýer. Lebbeýk diýen näme? Teýýar ýa Allah diýdigi. Lebbeýk Allahümme ýa Allah biz seň aýdanyňa teýýar diýip aýdarmyş. La şerike lek ýa Allah seň şerikiň ýok. Nauzbillah yzynda näme diýerler göze? Illa şeriken meger bir seň şerikiň bar. Temlikuhu Sen ýa Allah şonuň eýesi, we mä melek, ola hiç zadyň eýesi däl diýip, şu bölüm öz mäbutlaryň hakynda etigatlar barmyşdyk. Hatda 64-nji aýat Sure Ankabuty barda oky, Fe izâ rakibû fil fulk, kafir müşrikler her wagtyky taýmyna münenlerinde, da'ullah, Alla sygynarlar diýýär. Fakat Hudaý derýada dady ýetişýär. Biziň çagyrýanlarymyz ol hoşküýderler bir zatlarda o tada dady ýetişýär diýip aýdarlar müşrikler. Da'awullah, Alla sygynarlar. Ne yaparym? Muhlisine lehuddin. Nap halys etigatlar Hudaý düzerler müşrikler diýýär. Otam aýtjak bolýanym bu türkmen duýgymyzda biz kafir müşrik diýlende külen Hudaý ynanmaýan, hawa, Halyga ynanmaýan, Malike ynanmaýan ýok musulman dogan beýle-de. Kafir diýenleri gözde Kurany inkar eden. Şerigaty inkar eden, dini inkar eden, Hudaýy inkar eden, pygamberi inkar eden, Yslamda haýsy bir zat bar bolsa şony inkar edene ýa masgara edene şoňa kafir diýilýär. Diňe Hudaý bar diýmeklik musulmançylyk däl. Diňe kyýamat bar diýmeklik musulmançylyk däl. Diňe jennet bar diýmek musulmançylyk däl, belki din Yslamda näme bolsa şoňa musulmançylyk diýilýär. We esli görde men özüm dogrusy adamda dogry ussat bolmasa düşünmesi gyn bolýar. Şu ders diýen zatlar ussatdan almaly diýenleri şi. Men şahsen özüm ahunçylyga girmeden öňünçä Tefsiri Kabrini iki okyp çykdym. Tefsiri Kabrini men iki okyp çykdym. Iki okyp çykamda-da şu Hudaý Tagala doly Kuranda özüni öwýär, menden gaýry gelen hiç zat ýok. Daşda gelýär, daşdan gelen hiç zat ýok. Men jan Hudaý şi şu daşa-da sygynýanmamka näme? Düşünmerdim şuny men. Näme diýdi bolýanka. Soňra molla syr beripdi göremde, wiý, bula Alla ynanýarlamişdik. Hatda men pikir edýärdim, daşa Hudaý diýýärmikä diýýärdim, men şu ahyrsoňy gelmäkäm, daşa Hudaý diýýärmikä diýýärdim. Görsem, ýok, bula daşa Hudaý diýmeýärlemişdik-de, bula butperestçilerini şu mebna bilen etýärlemişdik-de ki, şula Hudaý Tagalaň gawy gören bendeleri, bula Allah Tagalaň welisi, falany beýle şeýle, Allah Tagala şulara bir bölek ýeriň gudratyny beripdir, tefwiz diýilýär-de, şoňa beripdir, näme etjek bolsa eda diýen etikat barmyşdyk. Onuň on sekizinji aýat Sure-i Ýunus barada oky, Ve ya'budune min dunillah, Butperestler Allahdan gaýry ybadat etýärler, ma la yedurruhum we ma la yenfa'uhum, bir butlary ki şolara zerer-de berenak, peýda-da berenak. Ve yekulune haula aýtýar butperestler şu butlar kim şular? Allahmy? Ýok. Şufa'auna indallah. Biziň Allahyň ýanynda şefaatçymyz. Biz bulara sygynýas. Bular Hudaý Tagala diýenini etdirýär diýerler şolar. Şefaati gahri diýilýär. Şuny bilýärmi? Şefaati gahri. Olam şo taýdan barahym beýle bir zat ki barahym fakat kafir diýilende barahym Hudaý ýok diýsin bir zat diýsin. Beýle bir zat däl belki muşrikany Mekke şo zamanyň kafirleri o şu zamanda kafirler şeýle Allah Tagala şol etigatlary bar. Emma gynansak doda Kuranyň hökmünden näme bolýar? Kafir bolýar. Lat. Jan. Lat, Menat, Ozza bular kim bolýar? Lat, Menat, Ozza diýen Lat we Menatyň hakynda gelýär. Ozza diýen adamlary bir höwre sahy adamyş. Hajylar atly gelende gawurga zat döwüp şo zamanda millete iýdirermişdik. Ozam soňram bir ölenden soňram muň mujessemesiniň zadyny bejerip diýä, şo diýä goýdular diýä, oşo suratynda baran soňram ýuwaş-ýuwaş butperestlik bardy diýä. Şoda Menat diýerlerde bir däne bir jyn bagyň içinde bukunypda bara hem şo suratynda ybadat edilýänlemişdik. Şo suratynda bara ýene bir rowaýatda gelýä, Lata Uzza diýerler bir erkek heleýmişdik nauzubilla. Erkek heleý Mekgäň içinde zyna edipdirle, Hudaý Tagalaň emrine bular daş bolupdyr diýýä. Bir rowaýat-da wallahu alem. Oňam şo suratynda bular ybratdan üçin birini Ku Safada goýupdyrlar, birini Ku Merwede goýupdyrlar. Bular-da geljekde şo suratyndan soňam ybadat edilipdirler diýýä. Bir tamam şu botlar iki arada bar. Şu botlaryň aňyrsynda adam bar, gawy adamlar bar. Öwlüýä diýip, Hudaýyň dosty diýip, şu etigat bilen şolaryň üstünde ybadatlaryny sürüpdirler gynansak. Hop, indi meselem indi şu dogry bolsa şo loga pygamber dogry diýer, dogry diýerdi-de, şefaat hamana men bilen Hudaýyň arasynda şefaat etýän dogry diýerdi. Dogry dälmi şu? Dogruja gürrüňdir. Eger bagan wede şu günki gün türkmen iliniň arasynda ýa falan öwlüýä sen Hudaýdan dile we falan diýip şu zatlaryň eger küçükderin towjihi imanysy Kuranyzy bar bolsa Pygamberimiz saf sada aýdardy eý mesihile eý ýahudile butperestler duruň beýdip durmaň gardaş wede şuny yslah etmeli şeýtmeli diýerdi. Hiç wagtda pygamberimiz beýle bir ýol öwretmepdir. Ne biziň pygamberimiz ne geçen pygamberler. Diňe sygynmaklyk daýanmaklyk bir Alla Alladan gaýry sygynyp bolmaz. Biz bärde türkmen işi edilýär. Dogry ol butperestleňki ýalak däl ýöne meňzeş şol olaň etigatlarynda şefaate gähri barmyşdyk. Hudaý tagala şo suratynda türkmen irade bir täwilat bilen etýärler. Be her surat şeýle bir etigat ki men ýa falany diýip falanyny çagyraýyn, falany küle menden habary ýok bilýäňmi? Habary ýok. Şo habarsyz çagyrypda oňa Hudaýdan dile diýmeklik beýle bir zat musulman dogan küllen dogry däl. Şony men dogry bolup dogry diýer diýende pygamber şony aýtjak bolýan. Bir zat aýdaýyn elbetde şadöwede türkmen ilarada şuň hakynda sefti sahti edip fetwany gaty berip musulman doganlarymyz bar am awam düşünşenak sen kafir bolduň muşrik bolduň diýip derrew şo kafiriki kurana imany ýok jennet jähennem hiç zada imany ýok bilýäň şo bilen bu musulman hiç wagtda deň etmeli däl biz tekfir etmeli däl musulmany hatda imkan musulman doganym diýip bir näçe men gulak as sen sen men kefin gulak as musulman doganyň gulak asmasa başga bir adam musulman doganyň her bir ýagdaýda bolsa hatda imkan kafir ýa muşrik ýa şu elfazlardan biz gaçmaly. Şony eger sen maksadyňy düşündirmek bolsa, şony rahnamaýy etmek bolsa sen tüýs keplemeli. Ýa eger sen gaty keplemekden bilen hedaýat tapjak bolsa hedaýat Allah Taalanyň elinde. Tüýji keplejek dogany şeýle. Oşa da inşallah elfazyndan beter habardar bolar. Jan musulman doganym. Ýok, men zurum şo mogaňkyny aýtýan-a kafir diýen, bu mogaňkyny aýdamagam. Soňra biz ähli sünnet, ähli sünnet kime diýilýär, şony bir açyklap berseň. Ähli sünnet diýip Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine tabyg adamlara diýilýär. Olam şu matça hadys diýip bir zat diýip barmy meselem pygamberiň özi geçen pygambere ara salan bolsun diýen şunjada bir zat. Ýok beýle bir zat ýok. Ýok dämi? Aslan. O pes delili-de ýok ki pygamberiň özüni gelip ara salmak. Ýok, pygamberden dilemeli diýen gürrüň ýok. Nahaýatan ähli sünnetde ýa Alla, Resulullahyň hormatyna, pygamberleň hormatyna. Sygynaňda daýanda bir Hudaýa sygynýaň. Ara fakat şy hormat diýmeklige, bu-da tewessüliň ahyrky hetdi. Şoňa ejaza bar. Şundan gonde zat ýok. Aha. Wallahu la ilaha Bolýa bolýa. Assalamu aleykum. Salamat bol bolýa. Salam bolsun. Tahir däde gelipdir. Göreýli. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Muhittinjan. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum selam. Sag otyrsyň? Esselamu aleýkum. Ussat ýagşymy? Gowudan sowat. Elhamdülillah. Sag aman otyrmy? Sag elhamdülillah. Ýaşdan sowat. Sagdyr. Tahir sen Ussat bir şey. Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. Sag otyryn. Öňçe hem geplesin aýda Muhittin. Ussat şu storyden habar berjek men. Şu ki biri ýaňy storyda zat goýup dursaňyz hamana şu tam meýet derekli. Ol näme bende huda bir 10-12 ýyllap da oň habary ýokdumyka we jemde ýokdumyka we aglym dolduryp ol etdi. Soňra sewaba tek sünnet diýdi. Sewaba tek soňra ki tam meýetden surete nura bardy. Bi bu doganlar ol musulman doganlar nirde etdi diýen-de. Şu tam meýet derekli diýen aman ol etdi Çagan şulagana şu ýa Mejlisiki Türkmensära ki Çynarly oturyşdylar şoňa da gelmediler. Bular ýatan ýerinden özi ýatan şir bular. Bulara ýatan şir at dakdyk biz. Ýo indi şoňa munazara belli boljakmy ýa bir ýöne geler geçer gürrüňmi awal kylýarlyk ýa bir-de bir ýöne bir gürrüňmi ýa aýdamamy? Biz Merde tarapdan meýdanmy diýjek bolýan-da? Biz tarapdan elan amadegi. Hop inşallah teýýar bolsalar ýazarlar, galan zatlar inşallah eteşden oturyşar inşallah. Ha boldy usta şony soraýyn diýdim. Jazakumullah. Boldy. Gaýrat et. Özüň çykar. Gaýrat sesim barýarmy? Bolýar, bolýar. Salam Gaýrat sesim barýarmy? Salam aleyküm. Aleyküm selam. Sag bolun. Aleyküm selam. Ýagşy maroka. Elhamdülillah. Hudaýa köp. Jazakumullah. Ýagşy Allah kuwat bersin. Elhamdülillah. Salamat boluň. Jazakumullah. Bir küç oglan bolranlaryndan sonra şey hem baglat ýalla şo näzir ajahy nere. Ha wede sorag şuň tüne bir näsene oglan bolandan soram zenanaň lülesini baglat ýalla. Eger şol zenanaň lülesini baglatmaklyk ýa behar nehwi oglan bolmaklyň öwüne geçmeklik bir öz arasyndaky maslahat derekli bolsa, ýa nimanahym garyplykdan gorkanak, Ryzkyndan gorkanak, ruzysyndan gorkanak. Indi şoň öwüne geçýär, bäher nähili geçýär, ýa lülesini baglatmaklykda-da bar, daimi-de. Halan wagty açjak bolsa, öz jan saglygyndan çürim, öz ýaşaýşynyň maslahaty şi, günüňşükden gorkmak zatly derek bolmasa, şol ýalak bolsa ejada bar. Daimi bolmaly däl, günüňşük zatdan gorkanlygy derekli bolmasa, ejada bar. Dogry. Ýene bir soragym bar da Jahan. Hawa. Şubat mysal bir är heleý zenanaň rehimi irady bar. Ha. Oňam ikisiniň spermini alyp barber edip bir däne rehim ijara edip ol oglany dogrup berýär bir zenana başga bir zenana. Bu dogry däl. Ýekeje birçe suratynda dogry, ýekeje birçe suratynda şu erkek şu zenana, şoň özüniňkini alyp, şoň zenanaň özüniňkide jaýlaýarlar. Fakat şu dogry. Galan alty porunma o-da dogry däl. Şol şumat bolýan zatda şonuň üçin bir soraýyn diýdim. Fakat öz zenanasy dogry. Galanlary dogry däl. Öz adamsy, öz zenanasy. Şu dogry. Şonuň rehimi işgali bolansoň Ýa bilýän. Ýoň ejare bolmaýar, başy berme. Bolmaýar hawa, bolmaýar. Dogry. Hop, gaýrada bolmy? Boldy, boldy. Bolýar, bolýar. Allah kuwat bersin. Essalamu aleýkum. Salamat boluň. Amin dogan kabul bolsun. Hop, ýazgylarda men geçeýin bir. Ýazgylarda kim bar? Sadam bir kişi neme bolup goýaýyn ki gelsinler inşallah taala. Sadam bunu gözläýin. Jazakumullahu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Salam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Tamam atıyorsun. Ýagşymyň? Elhamdülillah. Gowmy özüň? Näde? Gowdam halymda. Salam. Jan Perwan, işiň bolsa? Ahun hawa, bir soragym bardy. Hawa. Şi bir dostum zeň urdy, om şi aýryşypdyr-da, talak beripdir. Om şi arada gyzyl bar diýýär. Şi gyzyl-da zenanasy äkidipdir. Oham muny gyzyl ber diýende bermeýär-de. Indi kanuny taýdan baraňda-da diýýär, kanun aýtýar diýýär, bir hediýe berdiň diýip seňe alyp bermeýärler-de. Om şi şer'i taýdan bir näzir şuny bir gowy açyklap berseň. Wede şerigat boýunça ol bir gyzyllar iki zenany öz öýlerinden getiripdir. Nänesiniň öýünden, dädesiniň öýünden özi pul bolup özi alyp gelipdir, arus bolup gelipdir gaýynataň öýüne, ol-a özüniňki. Megeriňki öz aňyrdan getiren gyzylyny adamsyna bagyşlamasa. Bu tarapdan gaýyneneň, gaýynataň, damadyň näme daksa, gyzyl diýip daksa, Ýöne geline ol ýüzde-ýüz türkmen ilarada kanun orfa ähli sünnetçi ki şol baran şerigat boýunça erk adamyňky. Osam eger haýsy bir zenany ki şu suratynda bilmem barahym bi döwletiň hedýe diýip aýtýa palan diýip aýtýa döwlet bir hedýe bir hedýe ol müň däne hedýe diýip aýdarsyn hiç wagtda alyp giden adama halal bolmaýa On birlenji aýat, on ikilenji aýat, on üçlenji aýat, on dördünji aýat, Sure-i Nisada Allah teberek we taala mirasyň hakynda höküm sürüpdir. Miras bir belli zat, bölüşilmeli. Şony dogry bölüşilmeseň näme bolýar? Haramydygyň bolýar. Haramhor bolýarsyň. Haram logma bilen ne namaz, ne dehret, ne araza, ne haç hiç bir zadyň kabul bolmaýar. Ol adamda diýki döwlet berýä, döwlet hedýe edýä diýipdi. Şu günki gün Marahyň aýrylyşanda o gyzyny alyp gidipde damady bermän ýälä, ol adamlar haram iýip bilen adamlar, eger şondan toba etmese menden habar imansyz giderle. Şom bir adam eger haramhor bolup gezse, oň Hudaýtagala hiç zadyny kabul etmeýär. Ondan şu taýdan bu edilen iş döwletiň hökümi bilen ol hiç wagtda halal bolmaýar, olakam bir günäkärçilik, soňuň bibat etjek zat. Hop pälwan başga soraň barmy? Ýok ahun däde eliň aýakdan. Özüň çykarada ahun däde. Bolýa bolýa inşallah bolýar. Bolýa esselamu aleýkum. Garra amin. Bolýar waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Osman dogrudan bolýar, gelip bilýärlemi? Salam aleýkum. Hop. Waleýkim esselam we rahmetullah. Gowy wagtyň nede? Elhamdülillah. Sag Ýagşymy garmalagat. Şükür Huda elhamdülillah. Ahunay bir sualym barda. Hawa. Bizi e, be türkmenlerimizde bir däne şony bar. Ha? Galan ateizm, ateizm näme näme bir hudaý bolupdyr-da. Ne pygamber, ne hudaý, ne zat. Şonuň bilen bir ýerde oturyşmak, şonuň bilen bir ýerde bolmak düzükmi? We de ol adamlar bilen, o da küllen, ola ki ateist. Kafir oň kafirligine hiç bir şek ýok. Bärde binamaz bolsun, bir betdin bolsun, bir din diýende işi ýok adam bilen ne mümkin bolany, awala muhabbeti kalbyň bolmaly ol adamlar bilen. Işläp ýerdiň, şonda berk salam salam diýse-de, ol adamlara esselamu aleýkum diýip biz aýtmaly däl. Kalbyn ol adamlary gowurmaly däl, elbetde meniz bolsa, bir zat bolsa, haýsy bir kömegiňi ýetirip bilseň, ol aýra bir gürrüň. Ol adamlar bilen oturyp iýmeklik, içmeklik, zat etmeklik äslen dogry däl. Eger mümkin bolsa, şunjyň özünden şu adam aýryşmaly. Ýok, mümkin dälmi, onda doga etmeli namazdan soň, Ýa Allah, bula ýalnyş forma adammy, meň dinim, dünýäm, ahyrhalym galjak ýer tap ýa Allah diýip, Barahym şu suratynda gawja işiň ugruna düşmeli inşallah. Ahun aý bilýäňmi, ejbarda biz bir ýerde bolýar. Düşýäňmi? Bir öýde bolýar. Teran. Hop, şonuň bilen bir ýerde ýaşamaly. Ýa, ýaň kaýdan met bolýarmy? Dogat Hudaý tarapyndan hen geliber. Dogat Allah Taala saňa gümen etmeýänden öz ýol açar inşallah. Bolýarmy? Sag bol Ahun aý, memnun. Bolýar, garagüm bolýar. Başga soraň barmy? Saglyk amanlyk hoş. Bolýa bolýa Esselamu aleýkum. Allah ýaranyň bolsun. Bergozidaha. Kitada biri bir zat sorapdyr. Injirden murapba dogurlamaklyk. Injirden murapba dogrulama, injir bolsun, tut bolsun, zeýtun bolsun, fark etmeýär. Haýsy bir zat iýmeden çirim, içmeden çirim. Bu sorag nirden döreýär bilýäňmi? Çünki Hudaý teberek we taala we-tini we-zeýtuni injire kasam içipdir. Şo taýdan şoňa dogry dälmi ka diýýärler-dä bilýäňmi? Ýok musulman dogan. Injil Hudaý Tagalaň bize bir beren zady, o-da bar iýmekde hiç bir irady ýok şo toratynda. Ikinjiden-de zen daýy, meň daýym bar, bileje daýym. Daýymyň zenanasy musulman dogan maňa namährem. O bilen manahym rahaýat etmeli hejap zatlary. Salam aleýkum. Aleýkum salam we rahmetullah. Ussat gowmyň? Elhamdülillah, sag matyňmy? Elhamdülillah. Jan Pälwan. Ha, ussat bir soalym bardy. Bir azan çekýärler abi mesjitde bilýän biri. Şol azan çekende haýýa ala sele diýip şoňa fetwa berýär bilýäňmi? Han oglan, sesiň gelmeýär. Haýýa ala fili, haýýa ala fil. Eşidýäňmi? Sesiň gelmeýär. Ýamaşadan aýt. Bolmady. Bolmady gurban bolaýyn. Sesiň gelmedi musulman doganym. Bir de men çykarma boldum, gaýtam ikisi gidadi. Hop göreýli. Üç nefer vurmasam, iki nefer vursam. Tadan teýýar göreýin men başga sorag bar bolsa. Wagtdan istifade edeýli. Jazakumullah haýran. Tada bir sorag sorapdyrlar ki, gosl edeňde şahadeteýni aýtmaklyk bu bir sünnetde men şu üçin gören ýerim ýok. Gosl etýärsiň, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu aýtmaklyk gürrüň men şu üçin göremak beýle bir zady. Salam aleýkum. Han oglan sesim barýarmy? Sesim baranakmy? Hop, başga näme sorag? Gosluň hakynda. Hop. Näme Waleýkim salam. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Ýagşymy halyň? Elhamdülillah. Gowmy özüňiz? Ýagşymy halyň halyň? Kabul. Amin. Dogan kabul. Kabul bolsun. Işiň bolsa. Walla ussat bir soragym barda. Bir özüm gözüm bilen gören zadymda bir bir nefer ölýär. Ellami. Bir nefer ölýär. Ondan sonra henüz jynazasy gitmänçä 30-40 ahun baryp bolup barýarlar. Häzir jynaza çykmandyr, häzir jynaza öýde. Ondan şuňa döwür diýip bir zat bar-da. Ýokary bakada. Ellemi? Bir maşynyň aýnasyna, maşynam amanat. Meň doganymyň maşyny. Amanat bir nah dakýa, ellemi? Getirýär jynazaň ýanyna bir aýnada kökleýle maşyna tarap. Bir siwijem goýýala. Aýa şy edilýän iş, edilýän iş. Elbetde meň nazarymda bet etmi kazy men soradym ahuryň özünden. Şu aýa şu dogrumy diýdim. Maşyn amanat. Soranam muny 100 müň tümen ýa 500 müň tümen ýa 1 million tümen bilen munuň okan namazyny, tutan aradasyny şoň men ýollaýla behişde. Kitap boýunça bir zat bar. Ýöne şunuň etýän zady kitaba görä asyl dogry däl. Şoňa görä kitapda namaz bar. Kitapda haç bar. Kitapda araza bar. Kitapda nika bar. Şu kitapdaky bar zady kitaba görä etmeseň asyl dogry däl, Hudaý Tagala kabul etmeýär, olakam bir bedgat. Şoň günä bolup duran zady şerigatda ýok zady sogap diýip etmeklik. Ola bir gürrüň bar wede, men erte story-da goýaýyn. Indi sen ýürekden barahyn yhlas bilen gelip duruň aýdyp-da bereýin wede. Asly gürrüň şi, men hamana, men hamana ölüpdirin. Men hamana ölüpdirin, ölemde meň on million bergim galypdyr. On million. Meň terekäm näçe? Üç million. Meň indi aňyrda Ýedi müne ýetmändir. Hop, şunýalak ýerde näme etmeli? Şunýalak ýerde kitap diýipdir, Aga, bir garyby getirmeli aňyrdan, garyba düşündirmeli, gardaş, göze, şu ölen adam bergisi bar, ýedi million. Mirasy-da küllem bar ýa-ha üç million. Biz şuny saňa yhlas bilen berjek, sen-de şuny öwrüp ber, şeýdip alýarlar, berýärler, ahyrda-da şu üç million şu garyba berip goýberýärler, alyp gitýär-de. Küllem bar garyplaňka, bir garyp bolsun, iki garyp bolsun fark etmeýär. Şunýalak bolanda Inşallah Allah kabul etsin diýen gürrüň bar. Kitapdaky gelen gürrüň bir garybyň hakynda. Ýaňky ýalak bergisi ýetmändu, şo suratynda bar hem şoňa ejaza beripdirler. Ozam bulaň bu edip duran işi bu aslyň kitaba görä däl, bu baý bilen, garyp bilen, barly bilen, ýokly bilen hiç zat bilen işi ýok. Aga tarapyň bergisi barmy çyndan? Adalaty galypdyrmy? Ýene olasam çoňamasyndan başga bir zat galypdyrmy? Näçe bolsa al garyplara eltip paýlamaly, garyplara bermeli. Bizeň ahun bolsun, hulasy her kim bolsun, şirişige türkmen ilaty ezip dur, şuň günäkärçilikdigine ýarym ýa sogap ýoklugyna, belki bedgat da bir günde sogaby ýok zady bärde bir tertip düzüpdirle, bi aslyn ulakan günäkärçilik agam dogry däl. Aýa şu, şu edip ýören işleri bir adam bilen şu baýda namaz okajak gel, araza tutjak gel. Ellami, soňra ana ölümde soňra şu hemçe zady bar. No maşyny ki bermändir hiç. O hiç bir, bir milyona ya 500 müň töläp berdi tamam boldy gitdi. Aýa şu Tablyg dämi şu aýa namaz okamasyzlyga, araz tutmasyzlyga, diniňe dogry durmalyga, dogry aýa şu bir bilen eşden adam ma şeýh dukala, eger şu dogry bolsa onda namaz okyp bermeli diýipdir. Gulak bilen eşden adam ma. Men özüm gözüm bilen gördüm diýen. Ahun aga. Walla aýtdym, soradym ahundan. Ahun aga diýdim. Aýa seniň şu edip duran işiň, onda Ybraýym tagsyr diýdi. Bir goýnuň gulagyna iň çalýamyş ýa sygyryň gulagyna iň çalýamyş. Ondan ho men Ybraýym tagsyr edýämiş. Hop eden bolsa berýämiş diýdi. Men bir garyba berýämiş ýa bir hüjrä berýämiş. Emma bu maşyn amanat. Dogry. Maşyn meň doganyň maşyny. Sibiç amanat. Hop, aýa şunuň bäri Hudaýyň Kellesine papak goýmak dämi? Şärik. Dogry däl. Aýa şu dogry zatmy? Ahun soňran bir jemdek aýtmaýa maňa. Etek düşenden soňra seňki dogry diýýär. Menem aýtdym galat aýdyp aýdýaň sen diýdim. Sen bihud aýdýaň diýdim. Nädip men jemde aýtmaýaň indi geleň men ýeke özüme aýt geleň aýdaň seňkiň aýdanyň dogry. Eý babajan o beripdir sadaka beripdir maly beripdir goýun beripdir inç alypdyr gulagyna tamam bolupdyr. Emma bu maşyn amanat, tiwiz amanat gelmeli bir milyon tümen bermeli seniň bilen üstüne seňem bir ahuna, ahun alyp gitmeli garyba da degmeýär. Onuň hem okmany, namazyny, kazasyny hiç etmeli. İnşallah Heýran eder şuňa. Açyşar inşallah. Gaýrat edeýdiň, ahlak bilen, edep-ehtiram bilen aýdaýdyň, diýeýdiň, düşünjek adamlar kän, gynansak-da Nagadar ahun mollala biziň aramyzda biziň ahun mollalarymyz bi elim däl, ýagny ylymsyzy-da bar ki, ýöne ylymlysy-da beter kän. Ýöne şo bir ýüze galyp bir zat aýdyp aýdybilmän ýaly inşallah ýuwaş-ýuwaş açylyşar inşallah millet düşünişer inşallah bolýamy agam. Saňa ýalkasyn. Bolýa Bolýa sag bol ahun aga, ýöne begendim. Haýyş etýäs. Teşekkür. Bagan bir gynanç ýagdaýlar bar ki kitapda ýok zat millet şoňa sogapmyka diýip şeýdip kesip ýörler. Hop. Tadam ýazgylara baraýyn. Hop, başa. Tada tesbihden sorapdyrlar. Tesbih bejerilýär. Tesbih bilen tanamaklyk, ýagny hurmaň şänidir. Hada haýsy miwaň şäni bolsun fark etmeýär. Sahabalaň arasynda Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh sabyt ki şola zikirlerini şänik bilen ederlermiş. Şoň mebnasy bilen ehli sünnetde şol tesbih bilen tanamaklygy ejaza da bir sünnet diýip başga bir zat däl. Haýsy bagyň, haýsy miwaň malahym şänide bolan bilen hiç irady ýok. Salam aleýkum. Aleýkum. Hany oglan sesim barýamy? Sag otyrsyň. Ýagşymy halyň? Şükür. Jan pälwan, sesiň gelmejek bolýar. Sesiň gelmeýär. Essalamu aleýkum. Waleýkim salam. Sen henizdir aga. Ýakup jan Ussat gowmy? ýagşy gurun. Elhamdülillah gurun sagaman ýagşy semany. Elhamdülillah sagaman Men de- otyrmy? Gurgunlykdyr gurgun näme özüň? Sagaman näme? Elhamdülillah. Jan Ýakup jan. Gawy Men sag. şu gün bir hawa bir murat eşitdim diýende şoň gynandym diýende. Bir de şu hajylaň Hawa. hakynda. Bir haja Hawa. gidip gelenler täze, täze bir mod çykarypdyr eşiteri bolsaň. Bular näçe Hawa. däne hajy bilen kerwen kerwenine bile bile gidip gelýärler-de näçe däne hajy dost bolup meselem. Bular Hawa. nä bular nätýän bilen her heftede bilemok ýa her aýda bular üýşüp bir-birine habar edip gidip jeňňele ýene bir ýa derýaň kenaryna şu namähremleň arasyna zenanlaryň arasynda oturyp bilemok goýun öldürip ak balyk alyp kefir alyp oýan buýan alyp o tada şo tada ihaýy dogurlaýarlar öz ýarlan özleri. Bir-de bir bol, bolmaz işleň biri diýýän, şuň şuň hakynda bir gürrüň beräýseň diýýän. Hawa-da Ýakupjan, tefrih eger tefrihi salym bolsun, o tefrih danyşşöýi bolsun, hajy ýoldaş bolsun, her kim bolsun, giden ýerleri halwat ýer bolsa, mährem, namährem bir gatyşmaýany, jüdägäne oturyp, şerigaty raýat etýänler bolsa, hop, iýenleri nuşjany bolsun, onda bir irat ýok. Ýöne, Gynansak-da, türkmen il arada çon kibi mährem-namährem aýdylmapdyr, diýilmäpdir. Bu tasa derýa kenar, biziňkiler şol Mekge-Medinede gezipýärkä ýüze 90 nokuzsy mährem-namährem bilmeýärler dogrusy. Halinkä mährem-namähremiň gürrüňi Allah tebarek we taala hurrimet aleýkum ummahatukum we banatukum we ahawatukum we ammatukum we halatukum we banatul ahi we banatul uhti diýip açyk Kuranda aýdypdyr Hudaý Tagala şu mährem kim namährem kimligini. Ozam bulam o Mekgede raýat etmeýän zadyny bu tada-da bar o-da üstüne ol fesad diýenki o tada bar. Bula gaty bir günäkärçilik eti kyýamat gün muňa gaty jogap berme bolar. O Hudaý Tagala rähm etsinler näme edeýin. Ýani öde ol bar ahim indi ol bir başga bir gürrüň bar da hamana bir halal haram şerigatdan başga-da şu porum gaçyp girip çykyp rahat bolmaklygyň özi Bir türkmen namys bar, bir utanç bar, bir haýa bar, bir şerm bar. Şuňa-da şu zatlar gaty bir ters ýagdaý ýagny. Gaty bir gaty bir teleke zat ýagny wagan bir. Gaty adam özi bir haýa edip zatdan göwre çekmek gerek. Salamat bol ussat. Ýene bir bir awa birçe nokta aýtjak on tamam meňki diýende. Ýaňky bir bende huda ahullaň biri ýaňky tamamyýet gerekli gürrüň beripdir ahyry. Şonda birje zat aýtýar-da ol, adresi galat beripdirler ehtimalan diýende, bular diýýär, meselen, Mu'tezile diýýär, sadaka kabul däl diýýär. Biz diýýäs, biz sadaka kabul we her kim sadaka kabul bolmasa, asyl musulmançylyk sowaly, zir sowal ekýär diýende. Şony aýtmalymyka diýýän. Hem çynanki Abu Bekr razyýallahu anhu belki uşur zekady munkir bolýan adamlar bilen jihad elam etýär diýende. Şu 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 nuktany bir işaret et de zemniki meselen munazara däwet etýän şu bende hudany. Şunda aýdasaň gowy boljakmyka diýen. Hawa-da, bula milletinden hem gözi açylyr ki, nagadarlar diýdi. Milli alajak bolupdyr-da, hamana biz sadaka bermeli däl diýýän, kim sadaka bermeli däl diýýär. Sadaka bermekniň öz ugry bar. Namaz okymaklyk Hudaý Taala pygamber aýdypdyr, namazyň ugry bar. Hudaý Taalaň özi aýdanyna görä namaz okymaly. Hudaý Taala pygamberiniň aýdanyna görä haj etmeli. Ýogsam Hudaý kabul etmeýär. Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Ölä sadaka bermeli ýöne bulaň toý toý tutýarlar bular gynansak-da. Inşallah bulardan gelen ýok ki. Atly tanap bellisi bolar inşallah. Olýa salamat bol ussat. Assalamu alaykum we rahmetullah. Hany Pälwan sen sesimi eşidýäňmi? Eşidýän ussat sesim barýar şu wagt. Sag-amansyňmy? Hudaýa şükür. Ussat soragym bar diýen bir sorady Hajy aga bilýän. Musulman dogan sen sesiň sesiň gelmeýär. Sen çykarma bolýar. Bagyşla bolýar. Sesiň gelmeýär. Bolmady bir musulman doganymyz Milatjan bagyşla bolýar. Sesiň gelmedi. Hop. Agay Muhammed. Oreli. Aleyhisselamyň ady. Etekdäkiler belki gelen bolýar demiş. Ruksana men guraýyn. Kim gelse. Senden hatlar gözläýli. Hop. Sada musulman dogan bir zat sorapdyr, sihre jaduň hakynda. Aýa sihre jadu adama eser etýämi ýa etmeýämi? Dikkat ediň, o-da 102-nji aýat Sure Bakaranyňky, we ma kefere wettebeu ma tetlu şeýatinu ala mulki Suleýman we ma kefere Suleýman welakinne şeýatine keferu yuallimunen nase es-sihr diýýär. Jadu öwretýärdiler diýýär, bilýäňmi? Jadu öwrenmeklik bar, jadu diýen zat bar. Onsoň şu jaduda Hudaý Tagala şu aýatda, 102-nji aýat Sure Bakaranyň barada oky, şu gadar şunda gudrat bar, Ýuferrikune bihi beýnel mer'i we zewjihi diýýär. Heli erkegiň arasyny juda etýär şol jadu diýen zat. Şu gadar şol gyzlaryň üstünden tarapyň kellesine bir zatlar guýýarlar, ýa jyn tarapyň immanyň wujudyny iberýär şu tarapyň wujudyna, şo bir tarapy tesellut tapyp-da, akyldan huşundan azaşyp-da, şu tutup bilen heleýini talak berdirýän zat bar ýagny. Onuň şeýle bir zat bar Hudaý saklasyn. Salam aleýkum. Salam ussat. Sesim barýan. Wa aleýkum salam. Sag bolun. Meňki barýan. Gelýär sesiň, o gelýär. Hawa gelýär, gelýär, aýda. Hawa, alhamdulillah. Eee, Ustad, Jan Perwan. bir mutehel adam, bir mutehel adam, jawan oglan. Hawa. Eee, diýip başarýarm şoň. Fakat badem özümden çürüýüm, özümden çürüýüm diýip, sen başyňa ala palany da ýa işim ýok şoň meňzeş zat da diýip. Aýa şoň murady barmy ýokmy? Düşünmedim. Kepiň ahyry näme boldy? Mutehel adam näme? Bir mutehel oglan, jawan oglan, hawamy, zenanasyna diýse, aý seniň gaşyňa al, falan et diýse, ýaňky erkek adam özünden çürim zenanasyna diýse, mowredi barmy ýokmy? Ýowede 118-nji aýat, 119-njy aýat, 120-nji aýat aýaty Kuran bar. Pygamberimiziň hadysy bar. Aýaty Kuranda şeýtanyň bir aýdan kepi bar, Ve le amurannahum Men seň bendeleriňe dessur bererin, fele yugayyirunne halkallah, seni Allaň ýaradanyny üýtgetsin diýip aýdaryn diýýär. Onsoň şo däne sakgala tyg urmaklyk haram diý diýýär. Näme diýip? Şony Allataň ýaradanyny üýtgetýär. Sakgala el degirmeklik erkek adamda, gaşa el degirmeklik erkek bolsun heleý bolsun. Allatan ýaradanyny üýtgetmeklik. Ohm bir zenana ýa bir erkek hiç wagtda ne gyzyna, ne ogluna, ne adamsyna, ne zenanyna şerigatyň tersine höküm bermeli däl, eger hem berse, diýenini etmeli däl. Elbetde, bir ýüzde bir adamlar bolýar, gaşy beter gür bolýar. Şo gaşy gür zenanalaryň gaşyny atdy zenanalaryňky ýalak etmeklige ejaza bar. Birsi erkek adamlaryň-da gaşy bolýar-da, sallanyp dur etek, şolarda aýrakynam bar, hem atdy gaşy ýalak etmeklige Ejada bar. Ýogsam oň hakynda ejadasy ýok. Hop. Ussat onam ýene bir ýene bir soalym bar. Daşy dobara ýene bir munazaraňyz barmy ýokmy hiç gaty uzaga çekildi. Munazara Munazara gelseli näme teýýarjak aş bular näme oň gürrüňi ýok. Gelseli bizde gürrüň ýok. Başga bir geljek diýip duran ýok. Aha Salam aleyküm. Aleyküm selam. Bir tarapda müşkil ýok. Her kim munazara geljek bolsa, gyk çyksyz, zatsyz elle nämeje gelamaly. Ýöne şu wagt teýýar bolup duran adam ýok ýöne gynansak. Biz beter uzaga çekildi da bir açyşlyk gowy boljak hemme kişi agah boljak. Azahan bir soragym bardy. Jan Perwan sen aýda. Aýda. Men Men aýdaýyn. Aýda. Hop, ussat bolýar, onda eliň agam. Biz bir pamyk ekdik Azahym. Bolýar. Salam. Aýda. Men özüm öz guruşy bar. Şu pamygy aptaht etdik. Ýagny suwardyk. Yzyndan şonda indi suwaramyzdan soňra pamyk bitmäpdi-de, pamygy yzyndan ýüzünden ekdik. Indi şu pamygy çykandan soňra suwaryp bilmedik. Hop. Şony hüşürin berjek bolamyzda, suwsuz hesap bolýarmy ýa suwly hesap bolýarmy? We-de külli mehsulatda, arpa bolsun, bugdaý bolsun, hama şo pamyk diýlipden zat meň öz eken zadym bäş zat suwarylýar. Öwre dykgat etmeli, haýsy bir mehsul eke, şuň ekseriýeti suw bilen bolsa, suwly hesap bolýar. Ýok, hamana bäşden iki suwarylypdyr, üç suwarmaň galypdyr, näme bolýar? Düme hesap bolýar. Hä, dogry. Biziňki düme bolýar. Taňry ýakalan Azahun. Jazakumullah haýran. Agam sen gawmyň? Ýalla salam aleýkum. Waleýkim salam. Salam atýarsyň. Hudaý berene şükür. Seň adyň näme? Behruz. Adyň? Basimi. Ýo, ýo. Ýo, ýo, Safa men. Safa men. Boldy inşallah. Jan Perwanjan sen aýdyber Perwan. Ýalla salam aleýkum. Emir sahab gurulmy ýagşymy? Alhamdulillah. Salam Emir sahab gowy Hudaý berene şükür özüň gowumy? Sag alhamdulillah. Emir sahab bir neçe gürrüňler bardy, ýa sorag bardy, ýa aýally ogully soraş diýdi şony. Başga şähristana gidip ders okuyjak diýe, danyşgada. Hop. Ýa-da şula zenanly üýşüp zat edip şumat meni ussat tutup dalyşman kaka Baýezide Bestamyk ondan oňa ondan oňa gitýärli özleri bir jem bolup. Palan geljem diýe pul üýşürip ýa şoň ýerine şu gitjek diýerler. Öwrede däm meselem sadaka diýip de barýarlar. Ýöne öwre Allagy sual şu ki şu bir gyz oglan aýally bolmaz özi bir özi beýle danyşgada hatga zatda berilýän bolmaly şo tada gidip özi ders okuýmak jaýyzmy ne bir zat najaýyzmy ýendi birçe däne sual bir de Juda juda aýtjak hemme bile aýtjak. Çeşm, Aýmur sahyp bolýar çeşm. We-de ol bir zenany jamata hokum Kuranda wekarna fi buýutikunne Allatagala öz öýleriňizde oturyň we la teberrejne teberrujel jahiliýetil ula kafyrlaryň wagty ýalak daraň deriň egin-baş geýip ýakaňy açyp ýene bir zat edip hyýabanda Hudaýtagala gezme diýipdir. Asyl hokum zenanalar öýde bolmaly. Osam eger eýäniň işi bolsa zady bolsa bolsa öz mähremi bilen Ýüzüni örtüp, deskeş geýip, jelbap, gadym türkmen çärşewi ýalak zat geýip, daşary çykmaklyga ejaza bar. O-da işi bolsa. Osam, eger bar hem ehýanan, bir sefere gitmeklik hamana 77 kilometr, Türkmenistanda 82 kilometr-da, 82 kilometr öz şährinden juda bolup gitjek bolsa, bidunez mährem gitmeklik äslen dos-dogry haram zat, ýagny zenana bidunez mährem öz şährinden, a ol-a bidunez zerurət çykmaklygy dogry. Biduniki işi bolsun aýlanyp bermeli nä beýle yklap. Enesini görjekdir, atasyny görjekdir, doganyny görjekdir. Çörekhanda bir işi bar, başga işini etjek adam ýok. Şun ýalak ýerde hejaby yslamysyny ýüzüni örtüp, çadyr ýalak bir zat geýip, deskeş geýip, aýagyna jorap çykmaklygyna ejada bar. Ýok. Işi ýok, zady ýok, bu-da dogry däl. Oňam şo suratynda, eger 82 kilometr öz şäherinden, obasyndan juda boljak bolsa, bedunez mährem gitmeklik dos-dogruja haram zat, Eger şo ýola gidipdi ölasa, türkmen oňa näme diýerler, haram ölme diýerler. Ondan soňram ýene bir zat bar. Bir danyşman ýene bir zat diýip duranyň küllen zenana jamatyň gabrystana barmaklygy mezhep boýunça şu zaman zenanlary dogry däl. Şo duruşynyň başdan ýa günäkärçilik we äslen dogry däl. Zenanlarymyzy hiç wagtda gabrystana biz ibermeli däl. Ondan soňram ýaňky danyşgan gürrüň özi öňde birinden sorapdyrlar-da suwdan geçmäne ejaza barmy? Onda ejaza bar, ýöne emmanyň öwretmeli däl diýipdirler. Onda näce geçme bolar diýipdir-da. Hulasa şu ejaza şu bolar diýipdir. Şu suwdan geçjek bolsaň, emmanyň öwretmeli däl diýipdirler diýýär. Danyşka eger biziň aýallygymyz okymaly bolsa, hop, o-da ylym okymaklykda bir erkege heleýe bir memnuýeti yslamy ýok, ýöne şaraýet bar. Gynansak-da şu şaraýet eke şu wagt şu biziň öz Iranymyzda şuny etýärler, bi ählisiň öz jematyň tertibine görä-de. Aýallygyny eger şundan gitse, Gidende, hop, daş ýol, dädesi alyp gitse, erkek dogany bilen gitse, mährem bilen gitse, gidende, tekmil çadyr bolsa, ýüzi-gözi örtügilji bolsa, ha, kelasyň bir çetinde bir zadynda oturyp, şo suratynda raýat edip okyp biljek bolsa, hop, onda bir ejaza. Ýok, ýogsam, hemin töri özi gitjek bolsa, o tada şudan häk etjek bolsa, bu zatlar eslen dogry däl. Hop, Behruzjan başga soragyň bolsa. Şumat kelas gik zatlara gitýärler zenanlar şularda men özüme zyr söýemok ýöne şularda görülýän zatlar. Zenana weze ranendegi eger öwrenmeklik zeruraty bolsa bilýäň zerurat bolýa zerurat taýdan näme aga bir adamsy ýok adamsy bolsada adamyň işi kän öýde maşyn bar özi bir işlerini etmeli bolýa şo suratynda bar eger wagan öz Oglanjygy medresä äkitmeli, palan etmeli bir işi bar bagan. Şon ýalak zerurat bolsa zenana ýüzüni örter, gözüne-de bara eýnek geýer, ders kesilje, çadyrlyja zenana ranendigi etmekligi ejaza bar. Ozan öwrenmeli-de bolsa şo dogrusynda zenanadan öwrenmeli. Baryp-da bara rahnamaý ranendige barmaly bolsa, o tada adamsy bilen barmaly. Şon bula Hudaýtagalanyň hokumlary, Kuran nege diýýär? Kuranda Allah Taala, "Ve men yuazzim şa'airallah fe inneha min taqwal kulub." Hudaý Taala bir ullan zatlary bar, şerigat boýunça, şony ullamaklyk Hudaý Taala ýüregiň tagwasy diýipdir. "Ve men yuazzim hurumatillahi fe huve hayrun lehu inde rabbi." Her kim Allah Taalanyň bir bir täzim eden zady bar, haram eden zady bar, bir dogry däl diýen zady bar. Şolary ullamaklyk, zat etmeklik Hudaý Taala şol Hudaý Taala Rabbynyň ýanynda şo şoňa gowy Hudaý Taala dünýä ahyryny abat etjek. Ýogsam bu zatlar başa bela getirer Hudaý saklasyn. Haçan gitjegini bilde habardar bolmaly we-de günäkär ölämaly däl, şu ýaman. Şu ölämaly, şu ýaman. Ýaňky hadysda Ýakup aleyhisselam öz oglanlaryna diýýär-de, "Ve la temutunna illa ve entum muslimun." Ölamaň, meger musulman ölüň diýipdir-de. O musulman ölmek biziň elimizdemi? Onda näme diýip aýtdygy? Hemişe musulmançylyga görä ýaşaň. Hemişe Hudaýa teslim bolnaň ýaşaň. Etaatynda ýaşaň ki her wagt ölümde başyňyza gelse musulman teslim ýagdaýda ölüňiz diýip aýtdygy diýýär-de. Onda şo zadyň gaty gorkmaly ki Pygamberimiz diýýär, Kema tahýune temutun, şu ýaşap berşiňiz ýaly ölersiňiz, we kema temutune tuhşerun, ölşüňiz ýaly görden-de goparsyňyz diýipdir diýýär. Onsoň Hudaý saklasyn günäkärçilikde baryp ölümde ölüm başynda gelamasyn. Jazakumullah. Azap taýýarkan. Ýene bir. Borçlumy? Tam meýetde dämi, pygamber dämi, bir sahabaň dämi, aýat düşene dämi iýdiriň diýip durar teýýar. Hop. Emir sahib. Hawa. Şoňa iýdiriň diýip berlemi? Kim şo näme ol sahaba? Jafar. Salam aleýkum ahun. Waleýkum. Jafar teýýar. Hazreti Jafar radiyallahu. Hawa. Hazreti Jafar. Hazreti Jafar Ali. Şondan başga-da mesal guran ýeri barmy? Peygamber aleyhisselam. Diňe şonda hadis şu hadis Et'imu ale Ja'fara ta'amen nippa Hanefi mezhebiň belki dört mezhebiň delili şi bir adam ölende şu hanawadaýy meýite biz iýdirmeli. O da bar hem diňe meň öz habarym bolşuna görä diňe birçe gün. Ýene bir rawaýat bar Hazreti Omar razyýallahu anhudan Jerir ibn Abdullah el-Bejli diýen bir sahaba şu Iran şu Yragyň Kufesinde walymişdik. Şu öwrülip Medinä baranda, Hezreti Omar razyýallahu anhu şondan soraýar, Siziň otada, siziň Kufäňizde hel ýejtemi'unen-nas, hawa öňçäki berekella, adamlar nowhahany etýärlermi, gursagyny biri öwren, ölenini urup, ýüzi-gözi darap etýärlermi, onda ýok, beýle bir zat ýok diýip diýýär. Onda hel ýejtemi'unen-nas we ýut'imunat-ta'am, bir adama suratynda ölende, adamlar üýşüp, oňa adamlar taam berýärlermi, onda bar. Onda zäliken-nawh, Nowhahany daşy diýipdir, bilýäňmi? Şu iki däne rowaýat bilen ähli sünnet şeýle bir zatlary haramyň hokmunda bilýärler. Hawa şeýle. Esselamu aleýkum. Jazakum Allah. Allah kuwwat bersin. Hanymlar sen gowmy? Sagman otyrsyň. Näde gowmanyň? Elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Elhamdülillah şükür. Hawa. Gaýry mugallit kime diýilýär? Gaýry mukallit diýip mezhebe durmaýan adama diýilýär. Ýok onda menzum şu meselem Türkmen sährada barmy? Ahuniki gaýry mugallit bolsun. Bar hawa. Şu wehhabi diýende şola bar. Türkmen sährada. Şu wehhabi şu wehhabi diýerler ahy. Şu wehhabiden bir alamaty mezhebe durmaýanlar. Men şu hanefi mezhepde, men mezhepden çykmaýan. Emma ola dört mezhepden gelejigini alýarlar, bir bolsa dört mezhepden de çykaýar. Şolar wehhabi diýýärler, şo gaýry mukallit şolar. Onuň biziň Özlerine, bagyşla sözüň kesdim, zor bagyşla boli, özlerine selefi biz diýendir. Aha. Ikilenji soragym-da şu, şu biz türkmenler gürler hutba aýdamyzda bilýärmiň? Hawa. Imam Juma hutba aýdanda, şu gadymky meselem 1400 ýyl mundan ozal Hazreti Omer, Ebu Bekr, Imam Huseýn şulaň aýdan zatlaryny aýtýarlar bilýärmiň? Hawa. Ýöne şygala zat etýär. Meselem gelýärler, özleri gürrüň berýärler, mesail ruz aýtýarlar, näme diýen mesail syýasy aýtýarlar. Şu siziň meselem Hanefi mezhepde şu hukmy näzik? Ýani biz wagan suhanrani edip bilmeýäsmi? Ýa tabanaýymyz ýokmy ýa baýat şolardan istifade etmelimi? Wede hutbadan menzur näme? Gürrüň bermeklik. Onda tertip ähli sünnetde wede bir sili zatla bar. Ähli önçe bir gürrüň men çaşyrmaň wede hutbadan menzur gürrüň bermeklik. Onda biziň tertibimiz ne yaparym bolguly? Hutbe-i erebiden öwünçä gürrüň berilýär. Indi tarap oň öz tawanaýy, syýasy, imany, agideti, ahlagy mälumatyna bolýar ki ne yaparym gürrüň bersek gynasak-da biziň aramyzda muň hakynda-da zäh kän. Onam seň aýtýan gürrüňiňki gürrüň berilmeli, hetmi şu hutbada gürrüň bermeli diýen gürrüň ýok. Şu hutbadan öňünçä tarap näme milleti ilga etjek bolsa edamaly. Elbetde bi iki däne hutba iki okylýa, şi şo zamandan şahesy ähli sünnet bi. Şahesy ähli sünnet näme diýip öde şu wagt ähli sünnetiň üstünde bolsa şoň üstünde Hesen Huseýinden gürrüň bardyr. Hasan Huseýn şu hutbada bar-a. Hasan Huseýnden gürrüň bar ki, ähli sünnetde Hasan Huseýni hop biz gabul edýäs, daň gürrüňimiz ýok. Hazreti Hemzäni biz gabul edýäs. Aly Abbasy biz gabul edýäs. Şu suratynda bar ahym, başga ki bir zatlar iki bar arada, şola şahs bolup galagdy. Ozan şu taýdan şony üýtgetmäni şu suratyn goýapdyrlar. Aýtjak bolýanym hutbany erebi okymaklyk biziň gürrüň bermekligimiziň öňüne geçmeýär. Gürrüň öňünden berilýär. Bu-da bolmanda şahsy ähli sünnet bolup galagdy. Aha, sag olasyn. Jazakum Allah. Salamun aleýkum. Bolýar, bolýar. Waleýkim esselam. Özüň huruç bilersiňmi? Boldy. Özüň huruç bil aga. Maşallah. Sabur başit diýipdir. Adyna goýupdyr şony. Oýa sabur başit gelebilýärmi? Haptadan. Atamyz da çyny bilen bile. Üç tarap sorapdyr diýýär, soraldy diýýär. Bir adam öz zenanasyna üç tarap talak diýse, talak bolýar diýipdir diýýär. Gardaş, Allah kuwwat bersin saňa. Bir tarap diýse talak bolýar, ol üç tarap diýipdir Hudaý saklasyn. Elbetde bir ýitli sorag diýýär. Orayly. Osmandan üç tane vurdum ben. Kim gelebilse Allah'ın asalet gelmeklerini. Hop. Jadu. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Sag atıyorsun. Gorgun, Hacı gorgun mu? Elhamdülillah, gowmy halyň? Jan agam, işiň bolsa? Gorgun ýagşy. Bir sowalym bardy. Jan, haýyş etýän aýda. Şi biz mezhep başymyz Imam Agzam dogry Bişek şeýle. Ondan kimiň akydasyndan diýlende? Hawa. Imam Ýusuf Maturidan dogry Hawa, şeý diýilýär. Şony bir açyklap berseň. Ode agamjan Ymam Maturidi rahmetullahi aleý garny sebemiň adamsy. Otam Ymam Ebul Hesen Eşeri rahmetullahi aleý-de o-da garny sebemiň adamsy. Ymam Maturidi rahmetullahi aleý şi Jeýhunyň şu baka şu bakada gezen adam. Ebul Hesen Eşeri rahmetullahi aleý Şam, Suriýe, Arak, Müsür şu bakada gezen adam. Otam Ymam Maturidi rahmetullahi aleýhiň wagtynda bir sri efkary enhirafi ber hilafy Kurany sünnet iliň arasynda ýaýraman durupdyr. Otam Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleýh Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň bäş däne kitaby bar, agydaň hakynda ýazypdyr. Şo bäş däne kitaby agyda Ymam Azam rahmetullahi aleýhi esl karar berip, gelýär şo zamandaky bir mesaili etigady ki ber hilafy ehli sünnetmişlik, şony açyklap näme etýär? Kitap ýazýar. We şo mebna bilen şoň adyna meruf bolupdyr. Başga hiç zat däl. Ine şu wagt bar ahym hop, olar nirde men nirde bir mysal urjak bolýan-a. Sen şo wagt Amanlahuň ýolundanmy diýmeýärlermi näme? Ho Amanlahun näme edipdir? Amanlahun jedid eden işi ýok. Şo aňyrdaky mezhepdäki bazady adyndan, abraýyndan her kim her näme diýse diýip, orta girip oklapdyr. O millet-de bar muňa hak diýip-de nagadar düşünşigini Amanlahuň ýoly. Amanlahun näme edipdir? Amanlahun şo aňyrda gömülip ýatan zatlary çykarypdyr, şyň adyna meruf bolupdyr. Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleyhde gürrüň şo, bärdäki dörän muşabahatlary Ymam Azam rahmetullahi esli bilen jogap beripdir, şyň adyna meruf bolgul fakat. Dogry, dogry. Şeýle. Sag bol, ahun. Bolýar, bolýar. Bolýar, Allah ýaranyň bolsun. Gelmekdir Allah da ne deyin. Tadını sorag var edi, wagtdan istifade edeli. Hop. Hop, şeýlemi? İnşallah toklyň hesabyny eder sonra. İnşallah bolar. Kitabda bir musulman doganymyz diýipdir ki, men Feleji Nuhai diýipdir. Käwagtlarda diýip durlady, men başga adam ýokmuş suratynda bar ahym, gelnejem kömekleşýär. Raýat etsin gelnejem, ýüzi-gözüni örtüp zat edip, lata bir tutanda de imandan zadyndan bir başga bir lata bir çalgy bilen bir zat bilen raýat etsin başardygyndan. Şo otada namaz geçjek bolup dur, gaty bir başbozarlyk bolup dur. Şol ýalak daraň direnlerde raýat etsin inşallah. Hop, bir bir geň sorap sorapdyr, ýaňky biziň türkmen il aramyzda näme etýärler bilýäňmi? Biri ölende, oňam ol aňyrdan piri getirip barahym, öýe söýemän kişi bolýarlar görseň. Bula hurafat musulmanda onuň bula hiç zat däl, diýanatda ýok zatlar. Zatlardan geçen. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Hany oglan, sag atýarsyňmy? Musulman doganlarym we bir dagygy ahyryny urdy. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Sag atýaryn. Bagyşla weli, men sizi getirdim, wagtym tökenden habarym bolmady. 15 saniýe bar. İnşallah men mundan çykaýyn. Ýamaşadan geliň inşallah.